Salam ýene hormatly adamlar. Garaşsyz baýky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşsyz baýky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyny alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgleri bilen üstünlikler başlanýar. Muňa şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 24 ýanwarda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň ýurdumyzyň welaýatlaryny we Aşgabat şäherine gödegçilik edýän ornmatarlary, Türkmenistanyň baş prokurory, welaýatlaryň hemde paýtatymyzyň häkimleri gatnaşdylar. Döwlet başlarymyz iş maslahatyny welaýatlary guran iş taparlarynyň dowamyny sewitleri alynyp barýan işler, owa milli maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişi we saparyň netijeleri barda aýdyp, bu orada alynyp barýan işleri häzirki döwrüň talaplaryna laýyk derejede guramak üçin ähli berur mümkinçilikleriň bardygyny çekdi. Hormatly prezidentimiz ilki bilen welaýat häkimleriniň hatabatlaryny dinledi. Olar şuňlar alynyp barýan işleriň ýagdaýy, şol sany ekrançylyk meýdanlaryny agrotechnik çäýlerin geçirilişi, ýaz meýdan işlerini görülýän taýýarlyk işleri barada hatabat berdiler. Milli liderimiz häzirki döwürde ekrançylyk meýdanlaryny alynyp barýan agrotechnik işleriň wajypdygy barda aýdyp, meýilleşdirilen işleriň ýokary hil derejesini üçin etmek, olary bellilen möhletlerde ýerine ýetirmek, hemde işleriň netijeligini ýokurlandyrmak boýunça zerur guramaçylyk meselelerine möhüm ähmiýet bermek talap etdi. Hormatly prezidentimiz maksatnamalaryň çäýleri üstünlik durmuşa geçirmek boýunça öňde durýan wezipeleriň çözgüdüni toplumdaň esasy çemileşmeň wajypdygyny belläp, ýa-da ekişine taýýarlyk şäherlerini alynyp barýan işleriň ýokary derejede we bellilen möhletlerde geçirmeginiň geljekki bol hasylyň möhüm şertdigini ünçekdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ähli welaýatlaryny alynyp barýan mövsümlerin owa hyjylyk işleriniň kemde ekinler österip ýetirmek boýunça amalanşyrylýan agrotechnik çäýlerin geçirilişiniň talabalaýyk gurulmaýanyny ünçekdi. Döwlet başlarymyz welaýatlaryň häkimleriniň we ministrler kabinetiniň başlygynyň o final toplumyna gödegçilik edýän ornmatary Orad Gelleýewiň bu orada alyp barýan işlerini nägelelik bildirip, olardan öňde durýan wezipeleriň çözgüdüni ören jogapkärçilikli we hemme taraplaryň esasda çemileşmegi berk talap etdi. Hormatly prezidentimiz Akmermerli Aşgabaty hemme taraplaryny ösdürmek, şäheriň çäklerini meýilleşdirilen çäýler üstünlik durmuşa geçirmek, hemde medeni durmuş maksatly binalaryň gurulşyny degişli derejede alyp barmak ornuny, ýerine ýetirilýän işleriň depkinleriniň pesdigini belläp, işleriň gurulşynyň derejesini nägelelik bildirdi, hemde işleri talabalaýyk derejede guramagy talap etdi. Milli liderimiz paýtatymyzy hemme taraplaryny ösdürmek, onuň degişli düzümlerini döwürwaplaşdyrmak boýunça meýilleşdirilen çäýleriň öz wagtyny we ýokary hili geçirmeginiň wajypdygyny ünçekdi. Soňra sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahaty ministrler kabinetiniň başlygynyň paýtatymyzy we ýurdumyzyň welaýatlaryna gödegçilik edýän ornmatarlarynyň baş prokuroryň kimde Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda ýol gurulşy boýunça degişli maddi enjamlaryň binýadyň, degişli tehnikalaryň welaýatlaryň häkimlikleriniň garamagyna geçirilenligi we şu döwürde ýol gurulşy boýunça alynyp barýan işleriň derejesiniň pese gaçanlygyny bellädi. Hemde bu wagtda ýurdumyzyň baş prokurory Attaýewiň degişli uğurda geçirilen teljermeleriniň netijeleri barada hasabatyny dinledi. Döwlet başlarymyz degişli uğur boýunça prokuror gödegçiliginde dowam etmegi tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň welaýatlaryna guran iş taparlarynyň netijeleri barda aýdyp, sewitlerde owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişiniň talabalaýyk gurulmaýanyny bellädi. Hususan hem ýol gurulşynyň medeni durmuş maksatly desgalarda ýerine ýetirilýän işleriň depkinleri häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmeýär. Döwlet başlarymyz bu barada gurrun dowam edip, ministrler kabinetiniň başlygynyň welaýatlary gödegçilik edýän ornmatarlarynyň hemde welaýatlaryň häkimleriniň sewitleriň durmuş üçinçiligini gowlandyrmak boýunça alynyp barýan işler barada hasabatlaryny dinledi. Milli liderimiz döwlet tarapyndan degişli gollawlaryň berilýändigine garamazdan, ýurdumyzyň durly kunjoklaryny we paýtatymyzda ýol ulaw düzümine degişli alynyp barýan işleriň derejesiniň pesdigini, ýol gurulşynyň depkinlerini ýokurlandyrmak wezipeleriň durmuşa geçirmegine jogapkärçilikli çemileşilmeýändigini ünçek bu orada alynyp barýan işleriň hiliniň we depkinleriniň pese gaçanlygyny bellädi. Munyň öz welaýatlary we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň işleri talabalaýyk derejede guramaýanyny urkudýar diýip, olaryň işine nägelelik bildirdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ýol ulaw düzümine degişli işleri bellilen meýilnama we häzirki döwrüň talabyna laýyk derejede guramagy Aşgabat şäheriniň we welaýatlaryň häkimlerinden berk talap etdi. Şeýle milli liderimiz ministrler kabinetiniň başlygynyň welaýatlary we Aşgabat şäherine gödegçilik edýän ornmatarlaryny bu ugurdaky işleri gödegçiligi güýçlendirmegi tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ýol gurulşy boýunça alynyp barýan işleriň depkinlerini ýokurlandyrmak we bu urdu alynyp barýan işleri kämilleşdirmek maksady bilen ykdysady toplum bilen bilelikde degişli teklipler taýýarlamagy tapşyrdy.
25 yanvarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in çakyly boýunça sanly ulgam arkaly Xitay bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli sammitde gatnaşdy. Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping sammitde gatnaşjylar bilen mähirli salamlaşyp, kärdeşlerini şu duşy gatnaşmak bardak çakyly kabul edeni üçin hoşallyk bildirdi. Xitay bilen Merkezi Aziýa ýurtlarynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy bilen mutlady. Taraplaryň hoşmeýilli erk isleýleri we parahatçylygy, rowançlygy, durnuklyk hemde okkulny durmuş ykdysady ösüşi bolan ymtylmalary hyzmatdaşlygyň esasyndy diýär. Döwlet başlarymyz öz çykyşynda ilki bilen Merkezi Aziýa ýurtlary bilen Xitaýyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy münasibetli ýokary derejedäki duşugy çağırmak başlangyjy bilen çykyşydan üçin Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly bu duşugyň geçirilmeginiň özi Merkezi Aziýa döwletleri bilen Xitay Halk Respublikasynyň arasynda gatnaşyklary nähili ähmiýet berilýändigine, bilen dostlugymyzy we hyzmatdaşlygymyzy puwtulandyrmagyň möhümdigine düşünilýändigine şaýatlyk edýär. Hormat prezidentimiz goňşy döwlet we Birleşen Milletler Guramasynyň Howpsuzlyk Geňeşiniň agzat höküminde Xitaýyň geljekde de Merkezi Aziýa döwletleriniň taýlalaryny gollajakdygyna bil baglaýanyny belläp. Sevtin şaklanyan öňünden belli bolan we durnukly ösüş üçin zerur syýasy, ykdysady, durmuş hemde beýlik şertler döretmekde ýardam berjekdigini anam bildirdi. Döwlet başlarymyz sammitde gatnaşjylary ýüzlenip, umum mümkinçiligimiz, kuwatly serişde we senator tehnologiýa binýadymyz, ykdysadyetde hyzmatdaşlyk etmek üçin ören gowy şertler döredýär diýip belledi. Ýanyş energetika puwdugy şonuň ileri tutulýan uğurlaryň biridir. Biz energetika hyzmatdaşlygyny ösdürmek we giňeltmek ýoly bilen öňe hereket etmelidir. Şoň bilen maglykda Türkmenistan 4-nji turba geçiriji ulgamyny gurma arkaly Türkmen TV gadynyň Xitaýa iýerleýän meçhullerini artdyrmak meselelerini jekmejek aralyp maslahatlaşmaga taýýardyr diýip milli liderimiz aýtdy. Hormat prezidentimiz şeýlede özara bekwitleriň bolmagynyň Merkezi Aziýa ýurtlaryny we Xitaýa ulug ulgamyny da hyzmatdaşlyk üstünlükli ösdürmäge mümkinçilik berýändigini belledi. Şunun bilen maglykda Türkmen tarafynyň öňe süren beýik ýüpek ýoluny keltmegiň tasdimaty Ewraziýada ykdysady ösüşe güýçli iter bermäni ýetlendi. Beýik ýüpek ýoluny keltmegiň tasdimaty filosofiýasy we geoiqtisady manysy boýunça bir guşak bir ýol atly ählimi Xitaý tasdimaty bilen baglylar diýip döwlet başlarymyz noktada. Hormat prezidentimiz Merkezi Aziýa döwletleriniň we Xitaýyň pandemiýaga garşy görüşmek boýunça halkara hyzmatdaşlygyny umumy kadrlardan uralyp çemeleşilýändigini aýratyn belledi. Biz Merkezi Aziýa Xitaý görnüşinde ýurtlarymyzyň ilmi lukmançylyk birleşikleriniň, epidemiologiýa we sanitariýa gulluklarynyň, beýleki urduş idaralarynyň wekilleriniň arasynda ýetgiderli duşuklary guramagyň usulyny döretmäge ýakyn wagtda girişersiň döwlet başlarymyz aýtdy we ilkinji şeýle duşugy şu ýyl geçirmegi teklip etdi. Hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Xitaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'e ýüzlenip, Xitaýyň gyşky Olimpiýa oýunlaryny geçirjekdigini aýratyn noktada. Döwlet başlarymyz bu oýunlaryň ören ýokary derejede geçirilejekdigine, bütün dünýäniň millionlarça adamlar üçin hakyky sport, parahatçylyk we dostluk bayramyny öwrüljekdigini anam bildirip, Xitaýly dostlarymyz bu Olimpiýa oýunlaryny geçirmekde ul üstünlükler arzu etdi we ähli Xitaý halkyny bolsa bu ulu waka bilen mutlady. Milli liderimiz Xitaý Halk Respublikasynyň başlygyny we kärdeşlerini Merkezi Aziýa döwletleriniň başlanlaryny we olaryň üstü bilen dogonlyk halklary şu şanly ýubiley bilen mutlady. Hemde hemmeleri berk jan saglyk, parahatçylyk, bagtyarlyk, awadançylyk we güllep ösüş arzu etdi. Xitaý Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow şuň maňly çykyş üçin hemde Pekinne açylýan gyşky olimpiýada bilen gutlawlary hemde sammitde beýan eden peýdaly pikirler we teklipler üçin hoşallyk bildirdi. Dostlukly döwletiň başlygy Türkmenistan Xitaý gaz geçirisiniň 4-nji şahasyny gurma arkaly Xitaý iýerleýän TV gazyň meçhullerini artdyrmak boýunça bilelikdäki meýilnamalary nazara almak arkaly ýanyş energetik toplumy ulgamyny hyzmatdaşlygyň uly mümkinçilikleriniň açylýanyny aýratyn noktada. Hemde ykdysadyýetiň beýleki ulgamlaryny da netijeli gatnaşyklaryň üstünlükli dowam ettiriljekdigini anam bildirdi. Ýubiley sammiti diňe bir soňky 30 ýylyň dowamyna gazarlanan bilelikdäki üstünlüklere baha bermek bilen şäklenmän. Eýsem uzak möhletli özara bekwitli hyzmatdaşlygyň ösdürmegini täze kuwatly iter bermäge, geljegi has uly uğurlarda gatnaşyklary giňetmek boýunça we geljekki ädimler keskitlemäge ýardam etmeliler. Söwda ykdysady, ýanyş energetika, uly kommunikasiýa we meden insan-perwer ulgamlary has möhüm uğurlaryň hataryny görkezmek bolar. Şol ulgamlarda ysnyşykly gatnaşyklar dostlukly döwletleriň ösüşiniň ileri tutulýan uğurlaryna dolaýyk gelýär.
26 yanvarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň mali ykdysadiýet toplumyna gödegçilik edýän ornmatyrynyň hemde maliýe we ykdysadiýet ministriniň bank düzümleriniň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyny iş masagyny geçirdi. İş masagynyň gün tertibine ýurdumyzyň bank ulgamynyň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek bilen baglanşykly möhüm meseleler girdildi. Döwlet başlanmagy ýurdumyzyň ykdysadiýet we maliýe toplumynyň düzümleriniň ýolbaşlary bilen bu ulgamy ösürmeň möhüm ugurlaryny hemde öňde durýan wezipeler ýerine ýetirmekde ähmiýet berilmeli meseleleri aral maslahatlaşyldy. Milli liderimiz ykdysat toplumynyň beýlegem ösürmeň meseleleri barda edip, ýakyna ýurdumyzda möhüm syýasy waka, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatdan aşar mejlisiniň geçiriljekdigini, onu ýurdumyzy ýakyn döwür üçin durmuş ykdysatydan ösürmeň maksatnamasynyň wezipeleriniň aral maslahatlaşyljakdygyny bellädi. Döwlet başlanmagy bu maksatnamada geljek 30 ýylyň dowamyny ýurdumyzy syýasy, ykdysady durmuş we medeni taýdan ýokary depkinlerini ösürmek hemde milli garaşlymyzyň we beýtaraplamyzyň esatlaryny mundan beýlägen berkitmek üçin werur çälleriň göz öňüne tutulmalygyny ünitjekdi. Şeýle-de milli liderimiz şu ýyllarda ýurdumyzyň ykdysadiýet, maliýe ulgamyny ösürmek hemde bu wagtda bar bolan meseleler çözmek ugurlaryny garamak üçin ykdysat toplumyň işgärleri bilen möhüm meseleler bardy, pikir alşmaň wajypdygyny aýtdy we bu toplumyň düzümleriniň ýolbaşlarynyň hasawatlaryny dinledi. Hormat prezidentimiz milli ykdysadiýetimiň ähli pudoklarynyň maliýe ykdysady ýagdaýyny, önümçilik kuwatlyklarynyň ulanışyny ýygyderli seljermek, şeýle-de durmuş ulgamyna gönükdirilýän maýa goýum serişdeleriniň mukdaryny keskitdenen meşwerde üpşün etmek meseleleriniň wajypdygyny bellädi we bu wagtda degişli ýolbaşlary anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz dünýädäki emele gelen şylşyrymly ýagdaýa garamazdan ýurdumyzda makro ykdysady ýagdaýyň durnukly derejede saklanýanyny kanagatlanma bilen bellädi. Munun wady ýurdumyzda amalanşyrylýan çuňur oýlanşykly, budjet salgyt syýasatynyň üstünlikli amalanşyrmagynyň ul ösüşleri ýetmäge ýardam berýändiginiň aýdyň suwutnamasydyr. Ykdysady ösüşiň ýeterlik derejede ýokary we durnukly bolmagy üçin edilýär. Bu görkezji geçen ýylyň netijeleri boýunça 6,10-2 götürümden ibaret boldy. Milli liderimiz iş maslahatynyň dowamyny ýurdumyzyň ykdysadiýet maliýe toplumynyň düzümleriniň öňüne durýan anyk wezipeler keskitdi. Milli liderimiz garaşdyr döwletimizde ýakyn 30 ýylly ösürmeň esasy ugurlaryny keskitlemek üçin berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynşy, Türkmenistany 2022-2052 ýyllarda durmuş ykdysatydan ösürmeň milli maksatnamasynyň gotorunukly taslamasyny işläp taýýarlamaň zerurdygyny aýdyp, bu wagtda degişli ýolbaşlary anyk tapşyryklar berdi. 26 yanvarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow maliýe ykdysadiýet we neft-gaz toplumynyň ýolbaşlarynyň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Onu 2022 ýyla tutuş ýurdumyz boýunça garaşly döwletimiz ykdysatydan mundan beýlegem ösürmek babatda öňde durýan wezipeler aral maslahatlaşyldy. We sebitleri döwrüň talaplaryna laýyk ösürmek, halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlegem gowlandyrmak meselelerini araldy. Döwlet başlanmagy ýurdumyzyň neft-gaz toplumyny 2019-2025 ýyllarda ösürmeň kabul edilen maksatnamalaryny maliýeleşdirmek, neft-gaz pudogyna sany ulgamy ornaşdyrmak we bu pudokda özgörtmeler geçirmek üçin gönükdirilýän maýa goýum serişdeleriniň meşhurlary barada hasawatlar dinledi. Hormat prezidentimiz soňky ýyllarda ýurdumyzyň ýanyş energetik toplumynyň halkara hyzmatdaşlygyna aýratyn üns berilýänini aýtdy. Şunun bilen maglykda bu pudogyň önümçilik kuwatlyklary we eksport mümkinçilikleri ýetgiderli ýokurlanýar. Munun özi milli ykdysadiyetimiziň kuwatlanmagyna bolşýaly, halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna da möhüm orna ýelýär diýip döwlet başlanmagy belledi. We bu urda amalanşyrylýan işleri döwrüň talabyna laýyk derejede ilim esasy ösürmek babatda anyk görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz milli ykdysadiyetimiziň ähli ugurlarynyň şolsanlygy, ýanyş energetik toplumynyň düzümleriniň işiniň ösürmegine, olara zerur gollawlaryň berilmegine döwlet tarapyndan ýetgiderli alad edilýänini belledi. Aýratynam neft-gaz pudogyna maýa goýumlaryň gönükdirilmegi, maliýe serişdeleriniň netijeli ulanmagy ykdysadiyetimiziň bu pudogynyň sazlaşykly ösüşine oňaýyn ýardam berer. Ýurdumyzyň neft-gaz toplumyny 2019-2025 ýyllarda ösürmeň kabul edilen maksatnamalaryny maliýeleşdirmek üçin döwlet tarapyndan zerur gollawlar berilýär. Döwlet başlanmagy milli ykdysadiyetimizi aýratynam neft-gaz pudogyny täzeçil tehnologiýalar ornaşdyrmak we bu urda giň meşhurly özgörtmeler maksatnamalaryny amala aşyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilmeligini ňyktap, bu wagtda bir näçe tapşyryklar berdi. Milli liderimiz neft-gaz toplumynyň ýurdumyzyň ykdysadiýeti üçin möhümdigini göz öňüne tutup, hemde pudogmundan beýlegem ösürmek maksady bilen Türkmenistana döwlet konserni jemi 150,530,900 manat meçhöründe we Türkmen Geologiya Döwlet Korporasyonyna 75 milyon manat meçhörde maýa goýum serişdesini bermek barada karara gelindigini aýtdy.
Hormat prezidentimiz döwletimizin garşy reýislerini ykdysadyýetimiziň kuwatyny artyrmak üçin gönükdirilmeginiň garaşly döwletimiziň maliýet aýdyny kuwatlydygyny aýdyn görkezýändigini bellädi. O değişler etminamalary gol çekdi. Milli liderimiz kabul edilýän çözgütleriň taryhy ähmiýetiniň bardygyny belläp, garaşlylyk ýyllar içinde ýurdumyzyň neft konsentratyny ösdürmek üçin döwletimiz tarapyndan maliýe garşy reýisleriniň gönükdirilýändigini atady we bu asyrly çäräniň ýurdumyza bäkwit getirjekdigini ynam bildirdi. 27 ýanwarda döwlet başçymyz ýeri bilen watany gowrawçylarynyň güni münasibetli geçirilýän dawra gatnaşmak üçin merkezi serkerdeler öýüne geldi. Ýurdumyň goranmak ministrliginiň merkezi serkerdeler öýünde Türkmenistanyň prezidenti, ýurdumyň ýaraly güýçleriniň belin serkerde başdy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow gatnaşmagyny dawraly maksat geçirildi. Onuň dowamyny ýurdumyň harby hukuk goraýjy darlarynyň şahsy düzümleriniň haf tapawutlanan serkerdelerini döwlet silaglarynyň we harby derejeleriniň gowşuruş dawrasy boldy. Hormat prezidentimiz harby hukuk goraýjy darlarynyň aýratynam edermen watan gorawçylarynyň alyp barýan işleriniň ýurdumyzda afudulugy halkymyzyň bagtyar durmuşyny üpçün etmekde möhüm orun eýelýändigini öňçekdi. We bu şäherä gatnaşýanlary milli sinamamyzda möhüm orun eýelýän watan gorawçylarynyň güni münasibetli tüý sürekden mutlady. Döwlet başçymyz bu baýramyň ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy darlarynyň merdany harby gullukçylaryny we işgärlerini bildirilýän ul anamyň çäksiz hormatyny we olar hakda edilýän aladanyň aýdyn suwtnamasyny atady. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy. Harby gullukçylaryň belent borjy hemişe pek ýürek bilen ýerine ýetirjekdiklerini, watany we paýlygyň beýik nusgasyny görkezjekdiklerini, türkmen halkynyň watan söýjülük, edermellik, gaýdusyzlyk we mertlik ýaly asly häsiýetlerini berkitmekde ukyp başarnyklaryny gaýgyrmajakdyklaryny ynam bildirdi. Döwlet başçymyz watan gorawçylarynyň güni münasibetli harby hukuk goraýjy darlaryň harby gullukçylaryny hemde işgärlerini döwlet silaglary bilen siglamak, olary harby ýürüýti atlary dakmak, hemde hünär derejelerini bermek barada permanlara gol çekendigini belledi. Perman okumak üçin Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanowa söz berildi. Ol ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy darlarynyň ýolbaşçylarynyň hemde şahsy düzümleriniň adynyň hormat prezidentimiz watan gorawçylarynyň güni bilen sürekden mutladı. Şerde ol gol çeken permanlar üçin döwlet başçymyzy tüý sürekden sagwasyny aýtdy. Harby gullukçylar münasip bolan ýokary döwlet silaglaryny we nowatda harby derejeleriniň nişanlaryny ýüzüne silip kabul etdiler. Kimde watanymyza, halkymyza we ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belin serkerde başdyna ak ýürekden wepaly gulluk etjekdikler bardaky harby kasamy ýerine ýetirdiler. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatary Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, döwlet başçymyzdan Berdimuhammed Annaýewadyň harby mektebiň täze binasynyň düýbini tutmak üçin ýürüýti okuta ýerleşdirilen ýadgarlyk sinenama gol çekip bermek haýyş etdi. Hormat prezidentimiz haýyş kabul edip, döwlet silaglaryny harby ýürüýti atlary hemde hünär derejelerine münasip bolan harby gullukçylar we işgärleri ýene bir gedek tüý sürekden mutady. Soňra Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň belen serkerde başdy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýerden harby mektebiň täze binasynyň düýbini tutmak dawrasynyň geçirilýän ýerine urady. Ýurdumyzda giňden we uly dawarlar bilen bellenilýän watan gorawçylarynyň güni halkymyzyň bagtyar durmuşynyň, ýurdumyzyň afudulugynyň goragyny durýan harby gullukçylaryň asly işlerine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini aňladýar. Dawaranyň geçirilýän ýerine belent owady wesinin aýdym saldlaryň ýanglanmagy, harby orkestriň joşguly çykyşy, watançylyk, gahrmançylyk hakyndaky aýdymlar bilen utgoşup, dawara hasam öz bolşly bayramçylyk öwüşüni şaýdy. Döwlet başçymyz harby gullukçylardan warat orkestriň dörejiliginiň, watançylyk aýdymlarynyň harby gullukçylary belen sepitleri ruhlandyrmakda möhüm ähmiýetiniň bardygyny bellädi. Alparslan, Görogly Beg, Seyitnazar Seydi, şukur bagşyaly taryhda iz goýan serkerdeler we gerçekler watan söýjülügiň, gahrmançylygyň belent nusgasyny görkezip, hemişe parahatçylygyň, afudulugyň goragyny bolupdyrlar. Olaryň watan söýjülük ýölgeleri jadyly sunut hataplanýan saat bilen utgoşkly bolupdyr. Munyň özü taryhyň dürli döwürlerine türkmen topragyna parahatçylygy, aýdym sada aýratyn gadyr goýulýanyny aňladýar diýip milli liderimiz beledi. Hemde harby orkestriň agzalaryny üstünlük arzu etdi. Döwlet başçymyz bu ýerde ýurdumyň goranmak ministrliginiň Berdimuhammed Annaýewadyň birinji ýürüýtülüşdirilen harby mektebiniň binalary toplamy, onuň disgalarynyň ýerleşdirilişi we enjamlaşdyrylşy barada giňişeýin maglumat berýän şekil taslamalar bilen tanışdy. Soňra döwlet başçymyzdan binalar toplamynyň düýbiniň tutulmagyna ak pata bermek haýyş edildi. Ýurdumyzyň ýaraly güýçleriniň beren serkerde başdy gutyny binanyň düýbini oklady. We täze disgalar toplamynyň binýadyna ilkinji beton garyny snatdy.
Munun özü tutuş yurdumuz aýratynam ýaş nesiller üçin ähmiýetli asyrly işleri, halkymyzyň asyrlary aşyp gelýän ýagşy desuwlar esasyny ak pata berilýändiginiň aýdyň beýany urly. Döwlet başlarymyz kemmeleri watan gorugçylarynyň güni we Goranlyk ministrliginiň Berdimuhammed Annaýwadynaky birinji ýöretirişleriň Harw mektebiniň täze binalar toplumynyň düýbüniň tutulmagy bilen utlady. Hemde olary alyp barýan asyrly işlerini üstünlükler ardy etdi we bu ýerden ugrady. 27 ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mämmedowanyň kimde Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýewiň gatnaşmagyny iş maslahatyna geçirdi. Onu ýakynyna geçirijek Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisine taýýar görmek bilen bagly meseleler garaldy. Hormat prezidentimiz möhüm wakanyň Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisiniň ýakynlaşyp gelýänini ünsçekdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly biziň garaşly döwletimizde 2022-nji 2052-nji ýyllarda ösdürmän ören möhüm uğurlaryny keskitlemek onuň esasy meseleleriniň biridir. Mejlisiň başlygy Mämmedow hemde halk maslahatynyň başlygynyň ornmasary Babaýew halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisiniň guramaçylykly geçirmek maksady bilen alınıp barýan işler barada maglumatlar berdiler. Milli Geňeşiň halk maslahaty pudoklaryň dolanýarçy idaralary we degişli ministrlikler kimde welaýatlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri bilen bilelikde taýýarlyk işler ýaýlananyrly. Hormat prezidentimiz geljek 30 ýyl üçin ýurdumyzda kemme tarap bilen ösdürmeň çözgütlerini kabul etmeň zerurdygyny nokdady. We Maliýe Ykdysadyýet ministrligi beýleki degişli pudoklaryň dolanýarçy idaralaryň bilelikde utgoşukly işler alyp barylmalylar diýip aýtdy. Biz garaşly döwletimiziň ykbary nesillerimiziň geljegi üçin uly jogapkärçilik çekýär. Şoňa görä häzir biziň öňümizde şeýle uly wezipeler durýar. Biz döwletimiz we onuň institutlaryny geljek 30 ýyly ösdürmeň esasy uğurlaryny keskitlemeliler we düzmeliler diýip milli liderimiz aýtdy. Türkmenistan Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisiniň gün tertibi bilen bagly meseleler boýunça ýerli wekilçilikli häkimiýet we öz-özüň dolanýarçy idaralaryň bilelikde işler alyp barylmaly we olara guramaçylyk usuliýet kömegini bermeli. Milli liderimiziň nagtaşy ýaly Milli Geňeşiň halk maslahatynyň nowatda naşar mejlisiniň döwletimiziň siýasy jemgyýetçilik durmuşyny tutýan orny, ýurdumyzyň milli demokratik ötüş ýoly barada wagt nesihat işleri alınıp barylmalylar. Milli Geňeşiň mejlisi ýurdumyzyň kanunçylygyny kämilleşdirmek boýunça alınıp barýan işler dowam etmeli. Şu meselede dünýäniň öňde barçy ýurtlarynyň oňyň tejribesinden, halkara hukugynyň umum ikrarlarynyň kadrlarynyň uğralmalylar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda ösdürmeň täze maksatnamalarynyň jemi içerki önümiň möçberini düýpli artdyrmak we ahyrky netijede adamlaryň hal ýagdaýyny we ýaşaýyş durmuşynyň kilini ýokurlandyrmagy gazanmak ýaly wezipeler çözmäge mümkinçilik berjekdigini anam bildirdi. 27 ýanwarda hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi'niň çakyla boýunça sanly ulgamy arkaly geçirilen birinji Merkezi Aziýa Hindistan sammitine gatnaşdy. 2022-nji ýylyň Sewitiň döwletleri we Hindistan üçin şanly sene diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygyna weksenligi bellälikdir. Sammitiň gün tertibine bar bolan ägirdil kuwaty hemde uzak möhletli geljegi nazar almak bilen netijeli hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan meseleleri girdildi. Şonuň bilen birlikde Sewit we ählimumy meseleleriniň wajyp uğurlary gyzyklanma bildirilip, aral maslahatlaşyldy. Premier ministri Narendra Modi sammit açyp, Sewitiň ýurtlarynyň liderlerini şu duşuga gatnaşýanlyklary üçin hoşalyk bildirip, Hindistan Respublikasynyň Merkezi Aziýa bilen netijeli hyzmatdaşlygy ygyrarlygyny tasdiklady. Soňra Hindistan hökümetiniň ýolbaşdy, ýokary derejedäki duşuga gatnaşyklary söz berdi. Olar gutdaw sözler bilen çykyş etdiler. Hormat prezidentimiz Hindistan Respublikasynyň premier ministrine kimde Sewitiň döwlet başdanlaryna ýüzlenip, odaly bilen birinji Merkezi Aziýa Hindistan sammitine çakylyk üçin Jenap Narendra Modi minnetdarlyk bildirdi. Şu ýyl Merkezi Aziýa ýurtlary we Hindistan üçin aýratyn ähmiýetli ýyllar. 30 ýyl mundan odal biziň döwletlerimiziň arasynda diplomatik gatnaşyklar ýoly goýuldy diýip milli liderimiz nokdady. Hormat prezidentimiz daşary ýurtly kärdeşleriniň Merkezi Aziýa döwletleriniň we Hindistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygy hemde sammitiň işiniň başlanmagy bilen utlap, hemmeleri aral maslahatlaşmalaryň peýdaly we netijeli bolmagyny ardy etdi. Soňra sammit ýurtlaryň liderleriniň çykyşlary bilen dowam etdi. Hormat prezidentimiz çykyşynyň başyny şu duşuň Merkezi Aziýa ýurtlarynyň we Hindistanyň arasynda gatnaşyklary täze tepkitlere çykarmaga ýardam berjekdigini bellädi. Biziň ýurdumyz şu duşuga düýplik we anyklyk nukdaýy nazaryndan hyzmatdaşlygyň dogry gerimli görnüşini döretmek ýoluny möhüm ädim kökümine garaýar. Görüň biziň ýurtlarymyzyň taryhy taýdan esasly kimde kädirki zamanda hakyky islew bildirilýän gatnaşyklarynyň dogry toplumyny ulgamlaşdyrmak, tertipleşdirmek we uzak möhletlik hiýasetini bermek, hemde durnuklaşdyrmak işleriniň başlanýany bardy bolup biler. Şonuň bilen maglykda döwlet başlarymyz kädirki döwürde taraplarda şonuň üçin ähli mümkinçilikleriň bardygyny anam bildirdi.
Hormatly prezidentimiz Merkezi Aziya Hindistan sammitining sekretariatynyň döredilmeginiň maksudalydygyny hemde Merkezi Aziya Hindistan parlament forumlardaky teklibiň oňuýynygyny bellädi. Döwlet başlarymyz howpsuzlyk boýunça geňeşdarlygyň derejesinde ýetgiderli dialog geçirmek başlangyjynyň gollanýanyny aýdyp, hyzmatdaşlygyň şeýle köp uğurlu görnüşiniň döwletara syýasy hyzmatdaşlygy giňetmek üçin möhüm şert bolup biljekdigini aýtdy. Dialog parahatçylygyň kepilliýen halkara gatnaşyklarynyň täze filosofiýasyny ködürläp, biziň ýurdumyz eklemum syýasy giňişligine jogapkärçilikli we sagdyn güýçleriň eklisiniň birleşmegine umyt edýär. Elbette Merkezi Aziya döwletleri we Hindistan tarapyndan biziň garaýşymyzyň gollugy tapjakdygyna berk ynanýasyp, hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow aýtdy. Hemde halkara guramalarını ilki bilen Birleşmiş Milletler Guramasyny ulgamlaýyn bilelikdäki işi ýoly goýmak bardak teklip beýan etdi. Döwlet başlarymyz daşary ýurt kärdeşlerini ýüzlerip, Merkezi Aziya ýurtlaryny hemde Hindistanyň arasynda hyzmatdaşlygyň ykdysadyetlerimiziň şalt ösmegini üçin etmeligini, netijeli ulug energetik we tehnologiýa ulgamyny döretmeligini aýtdy. Şol ulgam bolsa biziň döwletlerimize bäsleşlik artykmaçlygynyň we ählimum ösüşe häzirki zaman derejesinde ýakynlaşmagynyň kepili bolar. Döwlet başlarymyz energetikany bilelikdäki tagalar gönükdirmeň möhüm uğru hökümini görkezdi. Baý tebigi serişlerini eýe bolan Merkezi Aziya ýurtlary bugun Merkezi Aziya Hindistan energetika köpürtini döretmeň üstünni düýpli işlemäge ukyplar. Hususan ýurdumyz kädirki döwürde öz hyzmatdaşlary bilen bilelikde giňerimli energetika tatlamasyny Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirsiniň guruluşyny amala aşyrýar. Bu tatlamanyň tutuş Ewraziya kontinenti üçin ägirli geoiqtisady we geosiýasy ähmiýeti hemmelere ma'lumdir. Milli liderimiz hyzmatdaşlygyň esasy uğurlarynyň biri bolan ulug durup geçdi. Görrüňiň ozaly bilen Merkezi Aziýanyň üstü bilen ikindi ummanyňy deňiz terminallaryna çykýan Ewraziya ulug geçelgelerini döretmek barada barýanlygy bellenli. Şerde Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar ulug geçelgesiniň taslamasyna möhüm ähmiýet berilýär. Ma'lum bolýar Hindistan bu taslama resmi taýdan goşuldy. Bu bolsa taslama gatnaşyjylar üçin goşmaçy giň mümkinçilikler döredýär. Soňky 2 ýylyň dowamyna Türkmenistan durly halkara forumlaryň we gurumalaryň çäklerini bir näçe anyk başlangyş bilen çykyş etdi. Şol başlangyşlar lukmançylyk diplomatiýasyny ösdürmäge, koronawirusyň ýaýrama howpyna garşy görüşmekde, halkara tagalalaryny birleşdirmäge gönükdirilendir. Şunun bilen maglyqda hormatly prezident bilen Merkezi Aziya Hindistan lukmançylyk asosiasiýasyny döretmek meselesini seretmek baradaky mesele garamagy teklip etdi. Ýokunç keseler garşy görüşmek şol asosiasiýanyň esasy maksatlarynyň biri bolup biler. Sammitiň marşyna Merkezi Aziýanyň beýleki döwletleriň başdanlary çykyş etdiler. Olar duşuň netijeligini aýtdylar. Gazalynyň ilanlaşdylar. Şol sana daşary syýasy, ykdysady we beýleki edarlaryň derejesinde ýetgiderli gatnaşyklar ýoly goýmak, bilelikdäki uğurdaş düzümler döretmek baradaky ilanlaşdyklaram munyň aýdyň subutnamasy. Premier Minister Narendra Modi jemleýiji sözüni Sewtin ýurtlarynyň liderlerine şuňmaly çykyşlar üçin hoşarlyk bildirdi. Şol çykyşlarda Merkezi Aziya Hindistan görnüşini, özar bekfitli köp uğurlu hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça anyk teklipler we başlangyçlar beýan edildi. 28 ýanwarda hormatly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onda döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini hemde käbir resmi namalaryň tasdimlaryny garaldy. Mejlisde gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz garaşdyk kemişilik bir tarap watanymyzy mundan beýlegim ösürmek, ony täze sepkitlere çykarmak üçin täze maksatnamalaryň resmi namany kabul etmek wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz geljek 30 ýyl üçin strategik maksatnamada Türkmen döwletiniň häzirki taryhy döwürde syýasy, ykdysady, durmuş we medeni ulgamlarda ösmegini üçin etmäge gönükdirilen esasy wezipeleriň keskinlenmeliligini aýtdy. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň aral maslahatlaşylmagyna köýdürilenjek milli maksatnamanyň her bir düzgünniň uğurdaş düzümler tarapyndan içkin işlenilip taýýarlanmalygyny üns çekip, bir näçe anyk görkezmeler berdi. Şeýle-de degişli kararyň taslamasyny taýýarlamagy tapşyrdy. Milli liderimiz döwletimizde neft gaz pudugyny diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmäge, maýa goýumlaryny çekmäge, ygtybarly hyzmatdaşlar bilen gatnaşyklaryň gerimini giňetmäge ul üns berilýändigini aýtdy. Hormatly prezidentimiz Xitay Halk Respublikasy bilen ýoly goýulýan döwletara gatnaşyklarynyň üýtgewsiz dostlukly we netijeli käsitde ýedigini kanagatlanma bilen belledi. Döwlet başlarymyz maýa goýumlarynyň ýurdumyzda alynýan şeý mal serişler bilen gaýtarylmalygyny belledi. Milli liderimiz degişli karary gol çekip, resmi namadan gelip çykýan wezipeleriň ýerine ýetirilişine berk gözegçilik etmäge tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz sany tehnologiýalar giňden ornaşdyrmaň hasabyna owa hoşuluk önümçiliginiň netijeligini ýokurlandyrmaga gönükdirilen giň erimli özgertmeleriň wajypdygyny üns çekdi.
Döwlet başlarymyz ekin we öwri meýdanlaryny maksadalaýak hemde netijeli ulanmaň wajypdygyny belläp, hemde iň gowy dünýä tejribesinden uralmalygyny, ekinleriň hasyrlygyny ýoklandyrmak we tokumçylygy gowlandyrmak boýunça çäleri görmek möhümdigini notady. Milli liderimiz degişli karara gol çekip, bu resmi namanyň talabalaýak ýerine ýetirmegini üpçün etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz ekologiýa we daşky urşawy gorumak meselelerining beýtarap Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň birdigini notady. Biziň ýurdumyzda bu ulgamda milli derejede toplumlaryň strategiýany durmuşa geçirmek bilen ählimumy ähmiýeti eýe bolan ekologiýa awadançylygyny üpçün etmek möhüm meseleleriniň netijeli çözgütlerini işläp taýýarlamakda halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmak boýunça netijeli işler alyp barýar. Milli liderimiz ködürlenen teklipleri umuman maqullady. Hemde ýurdumyzyň ekologiýa başlangyçlaryny ilerletmek, hemde bu ulgamda daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen oňyň hyzmatdaşlygyndan beýlegem ösdürmek boýunça işleri ezgiderli dowam etmegi taşyrdy. Soňra milli liderimiz Türkmenistanyň wadorod energiýasy awatdy halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmek boýunça 2022-2023 ýyllar üçin ýol kartasyny tasdiklamak hakyna karara gol çekdi. Milli liderimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ähli möhüm başlangyçlarynyň üstünlükleri beslenmegine aýratyn ähmiýeti bolan oýlanşykly maýa goýum siýasatynyň wajypdygyny ünçekdi. Hormatly prezidentimiz Awtomobil ýollary ministrligini döretmek hakyna teklip bardy aýdyp, ýol gurulşygyny dolandyrmak boýunça täze hökümet idarasynyň adynyň talabalaýak gelmeligini belledi. Ýurdumyzyň konstitusiýasyna laýyklykda ykdysadymiz bazar gatnaşyklaryna görä gurulýar. Döwletimiz ösdürmek boýunça ähli uzak mökletleýin meýnamalarymyzam bu ora gönükdirlendir. Şoň orada ony ýol gurulşygyny dolandyrmak baradaky döwlet agentligi diýip adlandyrsak maksudalaýak bolar diýip pikir edýän. Şerde onuň düzgünlamasyny bazar gatnaşyklaryny degişli ähli kadrlary beýan edilmelidir diýip döwlet başlarymyz belledi. Milli liderimiz dokma önümlerinin jeytun, mena atly täze harit nişanlaryny maqullap, türkmen dizaynerlarynyň içerki bazaryn isleglerini öwrenmek we ilatyň mövsümlerini isleglerinden uralmak bilen ýeni eşikleriň we beýlik haritlaryň täze görnüşlerini işläp taýýarlamalyklaryny we önümçilige girdmeliklerini belledi. Hemde bu wagtda degişli görkezmeler berdi. Milli liderimiz ýurdumyzda öňürilýän önümleri has işçiň ilerletmek üçin degişli mahabat işleriniň berurdygyny aýdyp, 2022-nji ýylda meýilleşdirilen çäýleriň ählisiniň ýokary guramaçylyk derejesini üpçün etmegi we şunyň bilen maglykda özara bekbetli gatnaşyklardan uralmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz degişli resmi nama gol çekip, çäýleriň her biriniň ören ähmiýetli, many mazmuny bolmalygyny, ýurdumyzda durmuşa geçirilýän umum adamdat insanperwerlik gölgelerini esaplanýan oňyň siýasatyň mazmunyny açyp görkezmeligini noktady. Hormatly prezidentimiz geçirilýän bätleşikleriň uğurlaryny we germini giňertmek, oňa ýaşlary has işçiň çekmek babatda degişli tapşyryklar berdi. Çünki dörüjülük bätleşikleri täze zekinleri ýüze çykarmagy, halipaçylyk ýoluny esirmegi, ýaş ýerine ýetirjileriň dörüjülük gözleglerini köwütlendirmegi, olar halkymyzyň ruhy mirasyny, baýsaz medeniýetini çekmegi, öpçün etmek babatda berur mümkinçilikleri döredýär. Milli liderimiz bu işin maksadalyk we ýezgiderlik häsiýetde eýe bolmagyny öpçün etmek hemde dünýä jemgyçiligini türkmen halkynyň asyrlaryň jümmüşiniň gözbaşalýan medeniýeti bilen tanıştyrmak üçin ähli mümkinçiliklerden giňden peýdalanmak wajypdygyny aýdyp, bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz şalsana bagşy bätleşikni ýylan etmek hakyna karara gol çekip, onuň meýilnamasyny taýýarlamak we ýokary guramaçylyk derejesine geçirmek bardy, degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ösüşüň esasy gural hökümini ilim bilim ulgamynyň okkunly ösüşüne möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Döwlet başlarymyz ägirli dörejülük zekini bolan ýaş alymlaryň taýýarlanmagyna toplumlaryň esasy çemleşmek wajypdygyny ünçekip, ilmi işler höwütlendirmek, häzirki zamana has möhüm uğurlaryny aýratynam döwletimiziň öňe sürýän halkara başlangyçlaryna beýany tapýan lokmaçylyk diplomatiýasy boýunça ilim we tehnika pudoklaryny wajyp ähmiýetli, düýplik hemde ilmi amaly barlylary geçirmek üçin berur şertleri döretmek babatda anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz awtomatlaşdyrmaň ýürüýti maksatnamalaryň tehnik serisilerin işçiň ulanmak esasynda pasportlary resmileşdirmek we bermek işlerini guramaň netijeli ulgamyny döretmek, hemde ilaty hasaba almaň merkezleşdirilen sanly ulgamyny herekete girmek boýunça amala aşyrylýan işleriň ähmiýetini belledi. Şunyň bilen maglykda milli liderimiz bu orada dünýä tejribesini içkin öwrenmek, hemde degişli resmi namalary döwrüň talaplaryna we umum karar edilen halkara hukuk kadrlaryna laýyk getirmek berurdygyny notady.
Hormat prezidentimiz Yevropanyň ýakyn we orta günnogorun Merkezi, günorta we günorta günnogor Aziýanyň bazarlaryna çykalgylar açýan demirgazyk günorta we günnogor günmatar halkara uluw üstünçer geçirgelerini döretmek meselelerine möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Şunuň bilen malykda milli liderimiz üstünçer ýük gatnawlarynyň bökdünçi işini üpçünetmeň wirurdy bar diýip, bu wagtda birnäçe anyk tawşyryklar berdi. Hormat prezidentimiz awtomobil ulawlarynyň işine ýetgiderli gözegçiligiň üpçünetilmegine, podoň maddi enjamlaryň biniýadynyň potulanyrylmagyna, jemgyýetçilik ulawlaryny ýolawçylary edilýän hyzmatlaryň derejesiniň ýokurlandyrylmagyna gönükdirilen anyk işleriň amala aşyrylmalygyny beledi. Döwlet başçylygymyz degişler ritminama gol çekip, ondan gelip çykkan wezipleri ýerine ýetirmek babatda anyk tawşyryklar berdi. Meclisde döwlet durmuşynyň beýleki käbir meselelerini dagaraldy. Bu olar boýunça degişli söýdükler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormat prezidentimizin ýylyurt bekwit özgörtmelerini rowanşanýanyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depkinlerde ösýänligini aşkar etdi. Ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan bünyady berkden tutulan taryhy zamanamyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni durmuşyň ähli urlary boýunça gazanylýan üstünlikleri, ýetilýän bilen sepkitler dowam etmekde, ýaş nesillere uly ynam berilýär. Olaň okyp başarnyklaryny açmak maksady bilen gurulýan bätleşikler ýurdumyzda bilimli ýaşlaryň kemale gelýänini aýdyn görkezýär. Aşgabat şäher bilim müdürligi tarapyndan mekdep okuwçylarynyň arasynda aglan edilen robot enjamlaryny taýýarlamak boýunça geçirilen bäsleşige wekini ýaşlaryň ençemesi gatnaşdy. Bäsleşikde paýtagtymyzyň mekdep okuwçylary özleriniň taýýarlan milli enjamlaryny görkezmek bilen bular barada içgin gurrun berdiler. Bäsleşige hödürlenen mekdep okuwçylarynyň ýasan durly enjamlary ýurdumyzyň ýaş nesilleriniň 21-nji asyryň talaplaryna laýyk häzirki zaman dünýä alymlaryndan netijeli baş çykarjakdyklaryny, olaryň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan döredilýän ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp, geljekde ýurdumyzy has gulludy östirjek, alymly bilimli hunermenler bolup ýetişjekdiklaryny aýdym görkezýär. Ýurdumyzda ýaş nesilleriň arasynda şeýle bäsleşiklaryň ýygyderli geçirilmegi, olaryň alymy bilimi höwüslerini has artdyrýar. Robot enjamlaryny taýýarlamak boýunça geçirilen bäsleşige gatnaşan mekdep okuwçylary Mehriban arkadamyza ýurdumyzda okumagy, öwrenmäge döredilen şertler üçin özleriniň hoşallyklaryny beýan etdiler. Bäsleşiň ahyryna ýeňijiler aglan edilip, olara sowgatlar da barly ýagdaýda gowşuruldy. Berkarar watanymyzda gahrman arkadamyzyň taýsy tagallalary bilen tebigaty aýawly çemeleşmek, onu gorap saklamak, öňküsünden baýlaşdyrmak esasy üns merkezinde durýar. Bu ugurda umum döwlet şeýle-de umum adamzat bähitli ekologiýa syýasaty öňe sürülmek bilen ýygyderli işler durmuşa geçirilýär. Köp görnüşli we täsin tebigatymyzyň owdunlygy ýylyň ähli faslyny köp türlügi bilen tapawutlanýar. Häzirki gyş faslyna da tebigatymyzyň öz hoşly keşfi ören owdunlar şeýle öz hoşly gözel tebigaty özüne jemleýän ýerleň birem ajaýyp dağ tebigatyna eýe bolan köýtün dağlardyr. Ýurdumyzyň günnogor sebitinde ýerleşýän köýtün dağlary özüniň ajaýyp tebigaty bilen ýylyň ähli faslyny, tebigaty öwrençiligiň, alymlaryň şeýle-de syýahatçylaryň ünsüni elmudamy özüne çekip gelýär. Gyş faslynyň gelmegi bilen bolsa bu dağlaryň deri-der jülgeleri, belent kert gaýalary aqara bürilýär. Dağ täsinlikleri näçe sylnydygyňça öz gözellikler dünýäsiniň täsinliklerini hasam giňden açýar. Ma'lum bolýarly, köýtün dağlarynyň owdan we täsin tebigatyny gorumakda we ilmi taýdan öwrenmekde Köýtün dağ döwlet tebi goruhanasy hereket edýär. Köýtün dağ döwlet tebi goruhanasyna alynıp berilýän işleň esasy ugry gözel tebigatyň täsin genofondyny gorap saklamaklygy gönükdirilip, tebigatyň biologik köpdürlügini artdyrmaklygy we ekologik ulgamy baýlaşdyrmaklygy gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiziň daşky urşaw goramak we onu aýagly saklamak wagtda öňde goýan maksatlary esasyny goruhanada alynıp berilýän gözegçilik we ilmi işler netijesinde köýtün dağlarynyň tebigy gözellikleri ilmi taýdan içkin öwrenilmek bilen ýyl saýyn baýlaşýar. Ýeri gelende bellesek, ýurdumyzyň iň beýik nokady bolany aýry baba belentligim hutşy köýtün dağlaryna ýerleşýär. Belentligiň üssü gyş aýlarynyň başyndan başlap maý aýlarynyň ortalaryny çenli galyn gar gatlagy bilen örtülýär. Köýtün dağlarynyň tebigat gözellikleri barada aýdylanyna ilkinji nowatda oň baý ösümlik dünýäsi hakynda hukm
umuman belläp geçmek gerek. Sebebi köýtön dağlaryna ösýän ösümliklerin her biri öz boşly uwdunlygy bilen tapawutlanýar. Umuman bu ýerde ösümliklerin 934 görnüşiniň duş gelýäni kesitlenenler alimlaryň bilimegine görä bolsa, olaň on götürme diňe şu ýerde ösýänligi bilen kesitlenýär. Hut şonuň üçin hem olaň köpüsi Türkmenistanyň we dünýäniň gyzyl kitabyna girdilenler. Umuman köýtön dağynda dermanlyk ösümliklerin 130-dan gowrak görnüşi duş gelýär. Olaň häsiýetleri, kimiki düzümi, dermanlyk ähmiýeti barada hormatly prezidentimiziň peşkeş beren köp tomly Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi kitabyna giňden bellenip geçilýär. Goroxananyň tutýan meýdany 27.000 hektardan gowrak bolup, 16.000 hektardan gowrak meýdanyny belentliklerde ýerleşýän tokuýluklar dödýär. Bu dağ arçylarynyň esasy aýratynlygy olaň beýik dağ belentliklerine duş gelýänligidir. Has takygy köýtün dağlaryny arçylar esasan Demirgazyk tarapyna 1100 metr belentlikli, günorta çäklerde bolsa 1700-1900 metr belentlikde ösýär. Dağ tokuýluklarynyň baý ösümlik dünýäsiniň bolmagy haýwanat dünýäsiniň hem elmydamy köpdürlüğün saklanyp galmagyna oňuýly şertleri döredýär. Goroxana gözegçileriň bellemegine görä bu ýerde burma şahly dağ tekesi, garaguluk, towşan, möjük ýaly haýwanlaryň 40-dan gowrak görnüşi gabat gelýär. Köýtün döwlet goroxanasynyň çägine gabat gelýän guşlarym köp türlüdür. Olaň bir ýüze golaý görnüşi bolsa, goroxananyň çägine kimişelik hurt görýän guşlary degişlidir. Köýtün dağlarynyň bu köp sanly tebigy gözelliklerini we tebigy ýadygarlyklarını gorap saklamak, ilmi esasda öwrenmek we baýlaşdyrmak hut hormatly prezidentimiziň esasy üns merkezinde durýar. Köýtün döwlet tebigy goroxanasynyň ilmi eşgärleri, hemem tebigat gözegçileri bu edýän uly tagallalary üçin gahrman arkadamyza alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşlayan howa barada, ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gygullygy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk ýeşler, hormatly ýeşler. Bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň kiçiçilla döwri fevral aýynyň 5-nä tamamlanýar we fevral aýynyň 6-syndan ahyrky garaş döwri başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa ýanwar aýynyň 30-ýerinden fevral aýynyň 6-syna çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýani geljek hepdeniň ortasynda we ahyryny ýurdumyň çägini gün batardan çyl howa akynyň araşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryna ýagşyň ýagmagyny, şeýle-de howanyň gejeng temperaturalarynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Haýtaky ýurdumyzyň balkyn welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan Demirgazyk matary ornut gedýän tezligi sekundda 8-13-dan 12-17 metr etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3 gradus sowukdan 4-9 gradus aralygyna maýyl, gündüzlerini 12-17 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryna 8-13 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan Demirgazyk matary ornut gedýän tezligi sekundda 6-17-dan 17-16 metr etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 4-9 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mary welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ortasynda we ahyryny ýagşy ýagar. Gün ortagyna ordan Demirgazyk matary ornut gedýän tezligi sekundda 7-12-dan 10-15 metr etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 3 gradus sowukdan 3-8 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 5-10 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar. Gün ordan Demirgazyk matary ornut gedýän tezligi sekundda 7-12-dan 17-16 metr etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 4 gradus sowukdan 1-6 gradus aralygyna maýyl, gündüzleri 4-9 gradusdan 15 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşwat welaýatyny ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ahyryny atkem ýagşy ýagar. Gün ordan Demirgazyk matary ornut gedýän tezligi sekundda 6-17-dan 10-15 metr etýän şymal öňsmegini hemde howanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus sowukdan 5 gradusga çenli maýyl, gündüzlerini 1 gradus sowukdan 5-10 gradus aralygyna maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran mutly howa bolup, hepdeniň ahyryny ýagşy ýagar.
Gün ortağına ordan demirat kıymetleri ornut güdiyen tiyli skuntta 7-9'dan 11-13 metre etken şemal olsumunu hem de havanın temperaturasının. Gecelerin 2 gradus soğuktan 6 gradus seçeni mayıl, gündüzlerin 5-7 gradusdan 16 gradus seçeni mayıl olmana garaşılya. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça ýanwar aýynyň 30-ýerine magnit radiýasynyň durnuky ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Mähriban adamlar ýanwar aýynyň 30-ýerinden fevral aýynyň 6-syna çenni hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edidi watandaşlar, gyş paslaryna günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyna nazar alyp, paslaryň aýratdynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlekem häzirki wagtda howada tozan bölüçükleriniň kadadan 4 göterim artmagy, hemem howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsız täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçagy berjay etmek, elleri arasda saklamak zerurdur. Mähriban ýerleşler, bulary berjay etseňiz, ýylyňyz senlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunun watan habarlary gepleşmez jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüğün özününde bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.